Jamal ya. Arle. Arça bayramçılığın ejenleri gelmeli abi ilki bilen. Ha? Qayew. Näme görmeýän ýaly bolup gelýän? Amalgul. Ha. Bu täzeden bir hilme gözüm kütölşýär näme bir ömet ýaly. O nähili? Buluşýar gözüm. Bir hil ýöreşiňe mütkedi diýdimle. Yo ýöreşimde görüşüm diýen. Sen şu ben gulağımda halkan görýänmi? Awuryan. Meni görýänmi? Awuryan. Şula ulan görýänmi Murady? Görýän. Görýänmi? Aňyrky Suray görýänmi? Görýän. Gülşady görýänmi? Awuryan. Aşram görýänmi? Görýän. Aňyrtyndak haýaty görýänmi? Awuryan. Oň aňyrtyndakyny bidem göremezok bolmanna. Vay. Onna men yaman görýän ekenime. Kimi? Haçanay. Ya sen kimi görýän? Şu atmy? Hawa. Sen görýän hawa. Şey diýdi anla ýör.